Sen gözleyen guruluş haritlaryň hemmesi şu yerde. Maksatly guruluş haritlaryny. Somofix'in drelleri we balgarkalary, Svarkalary we açar toplumlary. Germaniýanyň Bosch kompaniýasynyň önümleri. Atfix kompaniýanyň öňürýän silikonlary we penalary, Çalınýan we sepilýän kileyleri. Skill kompaniýasynyň enjamlary, Mingli firmanyň gaýçylary we bıçaklary. diskalary we metrlary, Niýadyň rozetkalary we spulçatsylary, Kraýlary we vilkalary. Türkiýanyň ýokary hilli watan kabelleri, Yumşak yanan filmleri. Edon firmasynyň fenleri we agaç kesijileri. svarkalary we kraska tepijileri, Türkiýanyň arabalary. Russiýanyň linonimleri, alçıvay we Euro alçı şpaklovkalary, yüzde balsaň ammar, Müňläp alsaň amma. laminadyň düşegi, laminadyň özü durly görnüşleri, şeýle de laminat üçin plintuslaryň durly görnüşleri maksatly guruluş haritlarynyň ikinji gatyny size garaşýar. Santexnika üçin durly görnüşli turwalar we birnäçe guruluş garytlary. Dünya belli guruluşyk enjamlaryny öňürýän kompaniýalaryň Türkmenistanyňky ýeketek diýleri, Maksat guruluş garytlary. Maksat guruluş garytlarynyň öz markasy bolan Maksat drel balgarkalary, perforatorlary, svarkalary, otorjy enjamlary bar. Kızılpır kompaniýanyň drelleri, balgarkalary, polirovkalary, taçilalary, baltavyorlary, mikserleri, durly görnüşdäki guruluş enjamlary, şurpavyorlary, hemme görnüşleri maksat guruluş garytlaryna bar. Ideal kompaniýanyň önümleri var. Porsche, Rossiyski balgarkalar, demir kesiji enjamlaryň ähli görnüşleri var. Fenler var. Sivirlolaryň durly görnüşleri var. Agaç kesiji benzeplalar, her hil görnüşli Rossiyski balgarkalar, ähli guruluş garytlarynyň hemme görnüşini maksat guruluş garytlarynyň satyn alyp sewda edip bilersiňer. tog öňürjän enjamlar, O sönür enjamlar, şpaklovkalar, simetler, gipsler, kalekimler, ätiýaşyk şaýlary, açar toplumlary, guruluşyk egin eşikleri, elektrik enjamlary, drel we balgarka, elektrik kabelleri, boyok we emulsiýa, su nasos toplumlary, hemmesiniň jemlenen ýeri maksatly guruluş garytlary.
garaz çüýden başlap üçe geçenni hemme zat şu ýerde. Maksatly, sen üçün iň amatly.